Boğuşut Han, Farag Galasi, 3-nji bölüm. Eýran toprağına gadam masylyp, Abbas Hanyň owasyna ýetilýänçe, Boğuşut bilen täşgök Ferdar hiç ýyly ütgeşip waka taşmady. Torag ýyda gedilip tapylan Han owasynyň çetinden girilen wada welin, ýeriň astyndan çykan ýaly birden peýda bolan ak köpek atlary arka ýörüne goýmady. Köpek diriň-diriň toğuşýardy. Agzyny giňden açyp, janagarly ýürýärdi. Ol atlaryň aýagyndan ýa-da buýrugundan agyz kalyp bilmese-de, ýolagçylary esli wagt büýmedi. Itin janygyp büýmeginden bolsa gerek. Owa ýetilen ýerdäki ilkinç zaýdan 2 tane epey adam daş çykdy. Ilk wada olaryň bolşy parahat ýalydy. Emma atlar filanlaryndan soň olaryň bu jeragada adam dälini göz ýetirenlerdenmi, näme üýşerişler de derrew tapy ýerdiler. Olar uzak eglenmän hem dastıkdylar. Bu gezek gajaryň ikisiniň emelinde uzyn nilli gara maldyk bardy. Birdenam olar edil deşilen ýaly owanyň orta tarasyna garap bir zatlar diýip beýgarmaga başladylar. Olaryň deňdelesinden belem arar ak köpek ilkika derin toğuşup büýüdi, birdenam esini tappa kesdi. Gajarlaryň galmagan ak bolup galan täçgök Ferdar itin hanjadan diýat bolandan görmän galdy. Aradan uzak mahal geçmäke Abbas Hanyň owadyşlar basga düşdi. Ulyk içi aýa galdy. Hataryň aňy çetindenem, orta gurpundenem eline çem gelen zady alyp näme matlap bilen bu ýerlere gelenlikleri kenir aýdyn däl iki atla tarap eňşik gelýänleriň sany köpürdi. Boğuşut atyn üstünde bir durkun üýtgetmän bolýan waka tomaşa edýärdi. Ol çözdük gelýänler hakda, garamyldyklar hakda, olaryň edip biljek işleri hakda oýlanmaýardy. Ol dine Abbas Han bilen ýa-da onuň geňeşdarlary bilen sözleşer ýaly iki dili hem bilýän adamy tapmagyň fikrindedir. Galmagan şakyrdy, bir näme ýatyşdy. Beýinjalyk bolup büýşen kän sanly adam Boğuşut bilen täçgök daşyna telim gatdy bar bolýardy. Gajarlar kimdir biriniň aýratyn buýrugyna garaşýan ýaly üýşerişdiler. Boğuşut sir bilmezlik bilen töweregi sersaldy. Ýygnananlaryň ýaşy uluragy bolsa gerek diýen çak bilen bir mutlak gajara tarap atyny 2-3 adam sürdü-de "Assalamu alaykum" diýdi. Mutlak gajar tüpeginiň gündogyny ýere diýildi. "Wa alaykum assalam Turkman." Boğuşut oňa düşnükli bolar ýaly parça söz gepledi. Ýöne only başaran zady hem bolmady. Ol iki dillenem garjyşdyryp maksadyny beýan etjek boldy. Biz adamy ki nakibar. Biz adamy Abbas Han, Müşerref Abbas Han Meram. Mutlak gajar egniň üstaşary gaňryldy da. "Mehmet" diýip beýildi. Orta boýly şahar gara adam mahalleden öňe saýlandy. Mutlak bir zatlar diýen soň ol on çokly arasda bolmasa-da ören düşnükli türkmençeledi. "Myhman ağa, habaryňy ber." Türkmen beýle garşylanşyny geň gören täçgök Ferdar Dilmajy "Myhman ağa" diýen sözüne ýylgyrman ordan takmandy. Boğuşut Dilmajy habaryny bermäge durdy. "Biz yaraksız, güýçsiz gelen ilçi. Siz owada eşitmäňize görä Abbas Hanyň elinde benni bolup ýören bizim adamlarymyz bolmaly. Şolaň ykbaly bilen gyzyklanýar diýip ata çykdyk. Hemramy kimidi Taňrynyň haky üçin hanyň ýanyna eltäýseňiz." Muhammed Dilmaj aýdylany mutlak gajary düşündirdi bolýan, ol märeke tarap ýüzlenip bir zatlar diýdi. Märeke şol wada dargamak bilen boldy. Ýöne gelenler tanap almak isleýän ýaly olar esli ýere baran soňlara aňrylyp atlara tarap seredişdiler. Mutlak gajar bilen Muhammed Dilmaj gelenleriň öňüne düşüp Abbas Hanyň oýuna tarap ugrady. Owanyň içinde ýol we jaýlaryň ışyndan jykaýan paslar olary geň nagar bilen öz deňinden ýetirdiler. Abbas Hanyň öýü owanyň orta gurpunda ekeni. Boğuşutdagy Pagsadan bina edilen
Belent diwarly gala ýaly howlynyň howalanyp görünýän derwezesinden girenlerine münjäniň üstüne keserip ýatan Abbas han özü deň duş bir adam bilen güýçli oýnaýardy. Mehman gelen aýdylsa da ähli güýçli bolany sebäpli Abbas hanyň gulagyna degen habar beýnisine oňa ýetmedi. Barybir ol gapdan gelenini aňyp güýçden nazarını aýyrman çep eline salgap geliber diýen manyda işaret etdi. Mehmanlar atlaryny tevlä baglanlaryndan soň gelip hany salam berdiler. Salam alan han gol uzadyp görşeden bolsa güýçden aýrylyşyp bilmän gelenleri onçok öýsem bermedi. Mehmanlar düşöň arasyna geçip oturdular da güýçden dünýäsiň howasyndan dem almaga mejbur boldular. Gabawy düşen garşydaşy soňky göçümni edende han ýasama armyjarady da güýç berdi. Ýeňlendiginde boyun alan garşydaş gara çekildi. Diňe şondan soň keýpi kökelen Abbas han iki elinem palata diýerek ýygy süýçdi. Oturan iki sany nätaşy öňüp berdi. Bu adamlar nerden peýda boldy diýen manyda bir murtlagyň bir da gapdalla çorulyp oturan Muhammed Dilmaçyň ýüzüne garady. Murtlak gajar ýagdaý beýan etdi. Ýuqa ädiginiň başlygyna pikläp oturan Abbas han boşluğun kaptanına yatan hany horjuna seretdi. Oğudan teki horjununa näme horjunda ha bir tegelikden marhana diýip boşluk jogap gaýtardy. Abbas han çalaja ýylgyrdy. Boşluk ol ýyrgyşdan bir tegelikden bilen bendi boşatmany geldimmi diýen many ýokdy. Ýöne öý eti birdenem ýylgyrmasyny besedip agraş görnüşe girdi de kalbyndan kendi daş çykardy. Hawada bir döwümden üçin ata çykylyp kelle ketilýär. Belen galalar ýumrulýar. Haýatyň edäheti şeýlede. Abbas hanyň sözleri oşdun göwnünden turdy. Birdenem han mehmana sowal bardy ýagdyryp başlady. Sen özüň kim bolarsyň? Hanyň beýniň han we bolmasaň beýle agry iş üçin haýsy hanyň fermany bilen geldim. Ýanymda kim? Atlarymmy? Men hanım däl, begim däl. Boşut han diýerler. Ýöne men ulu han däl, öz tirämiň hany. Tekem beg bölüginiň ýary gökçe diýilýän tiresinden beýem atlarym däl, Emran. Muňa täçgök diýerler. Ýekeli Hudaý ýaşy diýip bile gaýdy berdi. Biz siziň ile Oraz ýagly hanyň sözü bilen geldik. Oraz ýaglynyň adyny eşiten Abbas hanyň gözleri janyň ýaly boldy. Çünkü ol Oraz ýaglyny ýaşy tanaýardy. Yer suw dawalaryna bendi boşatmak maslahatlaryna ol ikisiniň ýüzbeýüz oturan fursatlary az bolmady. Näme üçin onuň özi gelmedi? Hanymyň saglygy ýagdaýly, indi oňa uzak ýoly atlanmak kyn düşýär. Hojalyk basbarlar berdi. Oraz ýagly han soňky aýdylanlar Abbas hanyň ýarasynyň üstünden basylan ýaly. Ol goşdy, sözüni paýawlattyrmady. Nä hoşluk hojalyk jahanam iň erwe sady bolar ekeni. Has ýamanam hojalyk. Hastalyga derman tapylýar. Tapylmasa da adam biçare tapylar diýen umyt bilen ýaşap bilýär. Anha men maly dünýä ýere görmesmana. Emma ýaşlygym huwatym ýok. Ýaşlygy gaýtarýan dermanım ýok. Ýaşlyk fatnaman bolanak. Ýoksam men ähli emlägimi ýaşlyk bilen çalşardym da özüm jinne ýenip ýaşamaga hem rady bolardım. Abbas handymda da geçen ýaşlyk dünýäsine aramışdym näme? Ahmar bilen başlaýdy. Hanyň kalbyndaky pikirleri açyk dile getirmesini goşdum täçgöwüm hanydy. Gojada sırtı görünüp durulan mekerligem gurrum deşinden Rüstem gelmek isläp duran gedem häsiýetim ýokdy. Ýaşlyk arzuwyndan çykyp bilmedik Abbas han barbar ony şuun bilen baglaşdyryp hepini dowam etdi. Eger şumaxal 30 ýaş alymda bolan bolsa men seni görüşe çagyrardym diýip han goşdyň ýüzüne çagan nazar bilen seretdi. Ýepsaňa ben ýerlerini alyp giderdim, ýykylsaňam boş giderdim. Hanaga sizde görüşden gaýry şoňa meňdeş bir şert ýokmy diýip hanyň urugyna degişme bilen goşulan täçgök ýylgardy. Abbas han hem
ortada içi etden olu tabaga seyretdi de mihmanam yılgırış bilen jogap gaýtardy. Ýaşyň menkiden kiçem bolsa, gowra menkiden kiçidäl, berre godynyň etini kim köp ýemese gedäýin. Gülmäge ullakan tutaryk bolmasa da, kimçini bilen, kimem birek-bireniň gowy üçin gülen boldy. Şonluk bilenem ara, ymşlyk aralaşdy. Esli salymdan soň Abbas Han Muhammed Dilmaji öz diline bir zatlar diýişdirdi. Dilmaji bilemok diýen ýaly manide eýnini gysdy. Öý eýdi, başatdy. Bardanam ol ortada henirem ýadalgy duran kuşmatlakyny seretdi, garaşylmady wagt tapdy. Türkmenlerde kuşt barmydyr? Makalaçelli mihmanlaryň gowundan turan hanyň soňky sowalyny welin gowşup halymady. Kuşta başygyzanda gowşudyň dünýäni unutýanlygyndan habarly täsir tapgany bilmedi. Hanaga men ýollaşmam kuşty gowy görýänleriň biri bolmaly. Abbas Han pek gerildi. Bardanam onuň bedeninde gojalyk öwünjemliginiň damary tarsyldy. Bolsa da ol men bilen dikip bilmez. Men tutuş ömrümi kuşda oynap geçirdim. Ay hanaga biz o zeýinli kuşçulardan hädäl diýip boş paýçylyk etdi. Biz bir hälki güýmenje üçin oýnaýan öwrenjelerden bolsa da sen bilen kuş dikmeleken welin maňa türkmenler bilenem kuş oýnalanlar diýip öwünmegem gerek ahary. Olar ýaly wagtymyz bar bolsa dikaýar hanaga diýip boşut ýaşlygyny ogundan gitdi. Otulsagam bizem oturan turan ýerimizde Eýran hany bilen oýnalanlar diýip hankarardy. Men razy. Ýöne ikimiz kuşdy ertede kişmedi bolýar. Bugun bizde Ulluqan it turşu bar. Tamaşawalara mihmanım özüne maýdan gepinden hoşal bolan Abbas Han ýene ýakynda geldi. Abbas Hanyň owasynyň gün watarnaky çok ötlüge kän adam ýanlandy. Uly tomaşa garaşan gajarlaryň galmagaly asmana götürildi. Han mihmanlaryny hem ýygyna terkep ol ýere baranda hemmeler oňa tarap berişdiler. Märeke Hana ýa-da onuň ýanyna gidel adamlara däl iňçejik zynjyryny şuňardadyp Abbas Hanyň ýanyna bilen gelýän Mehmet köpegi amsarlýar. Ol köpegiň ady Bisyardy. Bisyar parça artyk ziyat diýmek bolýardy. Owdaky ähli itlerden ziyat bolsun diýen maksat bilen Abbas Han köpegini şol ady ýörükde dakdy. Bisyar şeýle at takylmasa da hakykatdan Bisyardy. Çökötlerin garasynda it bary hatarlaşyp durdy. Bu mahal her kim öz itiniň gowuny tapmak isleýärdi. Kellesinden sypalaýardy, boynundan uçaklayardy. It eýeleriniň arasynda edil adam bilen gepleşýän ýaly onu muny diýip haýwany sapak berip duranda bar. Abbas Hanyň Bisyaryny gören beýlek itler gowgalan tapdylar. Çalarak çynsaýanlar da boldy. Sebäbi duran itleriň köpüsi ozal Bisyardan bir güle pay alan haýwanlardy. Bisyaryň gulaklaryna ýetip duran gara jehekli agzy itleri däl, eýsem adamlarda howatyrlandyrman durmaýardy. Garansan köplenç ýaşullar ýaly gojalyň şöhrat parazlyk hem öwünjüňlük keseline oturan Abbas Han bolsa beýleýärde çyşyp dony ýaraýjak bolýardy. Düzgüne görä itli adamlar itlerini hem alyp bir tarapa çekilmeliler. Emma Abbas Han welin olary goşulman öňkü ýerinde galdy. Ol hem gojanyň özüni beýleki it eýelerinden itini hem beýleki itlerden belen tutýanlygyny güwa geçerdi. Goja kişi şeýdip ýylan saýlanyp durmaklygyndan uly lezzet alýardy. It gorşuna başlanlyk edýän kişi Mehmet bir ak boynu orta çykardy. Boyun orta getirilenden soň garpyşyň başlanýanlygyna enlik eden itlerin ejizräkleri her çynkady. Dogumlara bolsa boyun menki bolmaly diýen ýaly bir-birine gakarly hıngraşdylar. Bisyar diýen sesler eşdildi.
Öz adyty bilen beýär hereketlendi, emma Abbas han etdi orta goýbermedi. Ol hemişeki elinde görä. Bio diýip elini gaňatdy. Et uruşturjy töwereğine garanjaklady. Beýär bilen goýberjek barmy? Et eýleriniň hiç birinden jogap bolmady. Beýär bilen çykarjak barmy? Sowal gaýtarandy. Tanışlyk hem gaýtarandy. İlkinci bayrak söwüşe girip kan dökmese de beýara berildi. Täşgök serdar Abbas hanyň gapdalyna duran gowuşyň gulugyny pişirdi. Hanaga içinden alan bayragyndan mehmanlara sel berermi ka? Gowuşy söz diýmän çalaja ýerdi. İkinci bayrak üçin öňkä görä kiçiräk goýun orta çykyryldy. Ol bayrakdan hantama bir-birlerine meňdeşler sany adam itleriniň boýnuny ýöňe çykdy. Uğranlıklı iki derro kaçtı. Emma mahalle bilen netije olmadı. İtler bir-birinin buğdundan işlep duruverdiler. İt borçturcu olary ölçükdirjek boldy. Sonda da ýagdaý ýüklemedi. İtleri aýryp ýa-dan goýberdiler. Ýene netije bolmady. Olary gytyklanarjak bolup edilen film finansy boş geçdi. İt borçturcu kişi itlerin gowrasy ulurağından art aýagyny tutup ýere çekdi de bayrak şoň köýdidi. Bayrak berilmesin eden itin eýesi sesini gatardy. Ona üçin bayrak men bolmaz, o bolaýmalmyşyň. Uruşturdy, derro tapdy. Sen itin öz buğdunda, bol itin ağlı degen soň ýapysdy. Seni ýumurty ağlamadyk bolsa, bol asyl ýapyşygan däl eken. Dogry aýtdyň diýip ýene-de hasap edilen itin eýesi bayrağına taraf ýöneldi. Emma ol heniz bayragyny elinde görmäke ýeňillik hasap edilen itin eýesi haýda geldi onuň ýeňkesinden terap goýuldy. Iteneklenen entereklen soň iýine aýlandy. Iýine aýlandy da ýumruk saldy. Iki ura garpyşdy. Ýöne bularyňky itlerin ýaly gyzyk bolmady. Gürpe degen gary ýumruklar degen ýerde şol wada kerini ýütdirýärdi. Bolsa da ol garmak ýumrukda kimiň ýemep kimiň ýeňilýändigini aýgarmak mümkin näme? Sebäbi ýumruk kalmasyna ikisi ýumruk barýardy. Söwünmesini hasaba almasam ikisi agzlaryny ýetişdiginden garganýardy. Ýa-da galypdy geçen it urşunyň çykaran näradyçylygyndan bolsa gerek. Hümer bolup duran adamlaryň arasyndan ýekejesle çykyp urşanlary aralajagan bolmaýar. Täşgök ýene gowuşdyň gulugyny pişirdi. Bularyň haýsynda bayrak bererler känni. Han. Gowuşy bir wada sesini çykarmady. Soňam täşgök garaşmadyk jogap aýtardy. Bide bu zatlardan peýda ýok, ýa-da sen näme diýsem men şoň bilen diýen ýaly täşgök elimden ysdy. Gowuşy Abbas hany ýüzünde. Hanaga it urşuna morduk, adam urşuna. Sizin itinize de taýýelen bolmady. Näme diýjek bolýar? Icada berseňiz, biz iýleşlerimiz bilen tanamaş gaýda aýtap. Abbas han ortadaky ýumruklaşyp duranlardan nazaryny bölmän Muhammed Dilmajyň elinden çekdi. Türkmenlere aket görkez han birdenem ýaş oglan ýaly bolup duran ýerinde topaklatdy, şadyan ses bilen ortadaklara tarap ýygyrdy. Durun, taklanyň. Ýumruklaşanlar hanyň sesini eşiten madan topladylar. Kellesine gelen tirime özde baraçyny bilen qaqaýlap gülen Abbas han beýarym bayrak alan boýnuny ýöňe itekläp goýurdy. Kim ýense goýun çoňky. İki garşdaş akyllan adaşan ýaly bir-birine ýylgyşyp beredişdiler-de aýtadan gaýtdylar. Olaryň gurpesi närekeden esli daşlaşan gowuşyk bilen täşgögen bulugyny garyp ýetdirdi. Mehmanlar ýene tirkap Muhammed Dilmaj Abbas hanyň howlusynyň gaýrysyndan uly bagy ýerip gitdi. Esli ýörelenden soň ol beýik haýatyň üstünde aýagyny sallap oturan gawa sakkally adam ýanyna ýetip takmady. Gawa sakkallynyň elinde gara tüpen bardy.
Onun kirden yana haýsy reňkdediň saýgarar ýalylar asla ak bolmaly. Agdykiň balagy zordan diýil çanagyny ýapýar. Ol küýlek aýaklaryny çağanyň oýnaýşy edip sallanmaýardy. Ýogynyň ýakyn mesesi bilen tesdaýjy aýdym aýdýardy. Aýdymyň içinde zor gaýtalanýan aşykda zaman diýen iki sany söz kulağımda vardı. Ol iki sözüm bolsa kynçylykly zamana diýen manysy bardy. Awa saqqally Muhammed Belmaç bilen gepleşenden soň haýatdan tyrgyp düşdi-de gelenleri bilen bir ýylly gorkly ýaly bolup görüşdi. Soňundan üst başyny takışdyrsa haýatyň gyrasyna tyrgyp gün nogorlugyna ogurdy. Gelenlerim onuň ýygyna düşdiler. Hasa haýat gitdiçe täzelenýärdi. Onu synlap barýan gowşup benniýlere haýat sallarýan bolsa gerek diýip içini gepletdi. Ol şeýle hem bolup çykdy. Haýatyň gutaran ýerinde 6-7 tane adam üýüşip oturýardy. Olaryň taýak atym gaýrynda 3 tane gajar ulak almagal turup nämedir bir zadyň daglasyny edýär. Benniýler gelenlere kendi ünsen vermediler. Ýöne falan gelip alışanlarından soň ýilleşlerine sataşanlarına ağır verilmediler. Bir ýurt haqda soragy ýylyp etdiler. Ýüregi ýukarap birikän çyn postlaryna sataşan ýaly gözle ýaşamaydy. Benniýlerin birinden özgesi gowşdan täşbirlen tanamaýar eken. Olaryň arasynda gowşdyň komşusy dama tarapy düşokdan göçüp gelen owadaşan ýokdy. Abbas hanım bütün akşamtı beren kefiti jogawyndan soň gowşup kuşp oynamakdan lezzet bolmajakyny ýöňünden bildi. Ol taraf ýaly ýolun bu ýere kuşp oynamak üçin gelmän ahly. Onuň aradasy oýundan henekden oýunny utup boş gep çekmekden düýpürekdi. Ozalam gowşup esasy maksada göwnünden turmadygan bolsa özüni bir göwüne degip ýören öýkelik ýenel gowşy dälde ardaly mehman hökmünde kabul edýänleri sebäpli Abbas han bilen kuşp oynamaga rady bolupdy. Umuman şol esasy mesele hasap edilýän gepde gowşup diňe gajarlary günälemeýärdi. Ol meselede türkmenleriň günäsi boldy. Özü alaman bolsa onu oňlamaga ýa-da çolanyň günäsini ýumarlamaga hiç gili esas ýokdy. Ýöne ogrynyň merdiräriniň hem juda ejidin bolşy ýaly namatlygyň halis pes derejesine baryp ýetýän alamançylygyň bolýardy. Gowşunyň ýaqyn daýygen gatnaşygyny durýanlygyna garamazdan Hojam Şükürhan bilen arasyna tow düşmeginiň iki sebäbinden biri hem şol gaty namat alamançylyk boldy. Tejen derýasyny ýakalap oturan uly owada ýaşaýan namartlyk bolsa gaýtmaýanlygy üçin ýaňsanada batyrla lakamy alan Hafiz diýen bir adam öz neveresiniň ýigitleri bilen maşada tarap alamançylyga çykdylar. Ol ýa-da takminan näçe günden dolanjakdygyny hasaplap, geläjek wagty göçü taýin bolup oturmagyny barandaşlarına tapşyryp bitýär. Ol Eýran topragynda ilkinji gawat gelen kiçijik bir owaň taýlagyna salýar. Ýa-da gaýtjak makaly hem maňa tekäniň hakyr watyr diýerler diýip öwünýär. Alamandan gelen maňada goňşy hatarlary hem duýdurman haky öz neveresiniň adamlaryny mal arasyna alyp ýejeğiniň içinde jojuklar tarap göçýär. Hut şol ýejeğiniň ertesi haky watyň owasyny sorak ýydyr bilen tapan ýararly gajarlar batyrdan galan ary beýleki adamlardan çykarýarlar. Hakyň garanmasy däl biýüne tekeleriň öýleri taýlanyp mallar sürülýär. Bu bolan iş ilatda baharlarap oýarýar. Şonda ýanyna 3-4 tane akakal alan gowşup başganyň ornuna oturan Hojam Şükürüň üstüne baryp Hafiz hanja göçenen bolsa tapmagy oňa çäre görmegi talap edýär. Emma başgan şoňa meňde ýagdaýda mudam berýän. Goňşara alaman çaparmançylygyna beýle gatlar bolar durur diýen jogap aýtyrýar. Şonda gowşup megerem ömründe ilkinji gedek özüniň ulynyň onda da ýyl hanyň üstüne sesini gatyrýar. Şol ses gatylma hem daýygen arasyna gatnaşyp ýürgeni täsir lüýüniň duýulmagyna getirýär.
Şonuň ýanyndan bolan uly geňeşde Boşut Han köýne galan hiç bir jähitden talaby ödemeýändigini tekrarlap, tarapda täze bir gorunuş galasyny gurmaklygyny berýärdiňi noktaýar. Emma şeýle galanyň berýärdiňi akyl ýetirýän bolsa, hojam şükür dine Boşuty ýengmek maksady bilen bize täze gala gurmagyň hajaty ýok. Biziň dert galamyz bar. Ol galanyň bir diwary hyba, beýlek diwara eýrandyr diýär. Hem öz sözüne geçirýär. Şonuň bilen hem daýygynyň arasyndan tornukly tow düşýär. Şeýlelikde geçen wakalar ýatlap, geljekki wakalary çaklap oturan Boşutyň öýdi küşt matagynyň başynda bolsa da hyýaly oýy küştedäli. Üstesine de Abbas Han näçe uňsede oýnaşy Horasana belli bolmaly küştleriň oýnaşyjy däli. Egerde Boşut uly höwes bilen küşt başyna geçen bolsa, ony kän güýç tarp etmänem biljek edi. Ädelikçe bolsa, oýun diňrek barýardy. Üstesine de gojanyň her göçümi gatykän we sarp edýänligi sebäpli oýunyň birinji döwü ören uzaga çekdi. Şonuň üçin eýýäm küştten eli sowan Boşut öňde ýene iki döwüň bardygyny ýatlanyna eýýämden ýaýdandy. Bu döwüň tidrap oturmagyny istedi. Oýun çalt gutorar ýaly bilgeçligini utulmak çykalykda bardy weri Boşut ol ýoly düşmek istemedi. Eger ol bilgeçligini tutsa, ony hem akmak däl Abbas Han aňaýsa, Boşut gelşikli ýagdaýa düşürdi. Öý eýesiniň ony ýaranjaklyk diýip kabul etmegi dahmandy. Boşutun bolsa adam käsletleriniň arasynda iň halamaýany ýaranjaklykdy. Gengat Abbas Han öz mihmanynyň häzir kuşt oýnamagy howesiniň ýokdugyny bilip, oňa ýardym etmek isleýän ýaly garaşylmadyk ýöne Boşutyň isläjek teklifini tapdy. Deňmediňe razymyň? Teklif aýdylyp aýdylmakka Boşut ony kabul etdi. Ikimizin güýjümiz kywapdaşrak bar ekeni, indi men türkmenler kuştuň nämediginden bilen akdyýan adama garyp sözleýän diýip bilerim. Abbas Han Boşuta ýakynly bolup eşitilen ol sözleriň ýygynyň başga bir teklif etdi. Ikimiz öwünmäge esaslaganlyk diýip Han ýalvardy. Indi bu kese oýnasyn. Abbas Han ilki täşgörü soňam murtly gazara tarap elini saldy. Täşgörü küşt oýnaşynyň ýaby gorludygyny bilsede, mihman öý eýesiniň goly diýen naklyatdan soň Abbas Hanyň çagy oýnaýaly çakymny Boşut ýylgyrmak bilen kabul etdi. İçinden bolsa gojalyk baýlyk adamy her hili ýollardan ýöreler eken o diýip pikir etdi. Garamurt gajar hem öpdäl eken bolýan täşgök terdaryň küşt bilişi asda ýüzledi. Esli salym oýnarandan soň Boşut hem küşt matasyna tarap nazaryny aýlady. Onuň ilk öňsini çeken piýadalar taýpal tapan soň hasda göze kaklaşyp duran iki at boldy. Täşgöň aty gajaryň atyna düşýärdi. Täşgök onu görmeýärdi. Gaýtam onuň ähli ünsü ýagdaýy pes oturan bir piýadasynda bar maksady şol piýadany gizdirmek istedi. Şonuň üçin häzir piýadadan has pähwitli atyň etmeli göçümi onuň hakydasyna gelmeýärdi. Göçmek gerek hem täşgök idi. Boşutyň baha bermegine görä atyny mugut gidirýärine de garamortyň döw güýçlüdi. Emma şol mugut atyň urulmalygyny aýdasy gelip Boşutyň içini itgerýärdi. Ýöne başgalary duýdurman aýtmagyň bolsa, ebetini takmaýardy. Ýastyga gyşaran Abbas Han howlynyň çetinde kejereklap duran ata tarap seretdi. Ol Boşutyň atyna mihmanlary derwededen ýeren bahtlaryna aşyk boldy. Şonuň üçin bolsa gerek Abbas Han Boşuty onuň garaşmana oturan sowalyny berdi. Atyň näçe ýaşynda turkaman? Boşut küştten zordan ünsini bölüp atlaryň baglanyp goýulan tarapyna seretdi. Hanyň sowalyny garaşylmadyk bolşy ýaly mihmanyň jogaby hem gaty düşnükli boldy. Atym 5 ýaşar hanaga. Özde häzir boşanaýsa garşyna duran atlaryň birini oňurur. Beýleki janawar garşylygan görkezip bilmez.
Emramyň aty da Garpadyr. Oğuşdan aty Garpa däldi, Buruşbanam däldi. Tersinde ol edil goýun maly ýaly ýuwaşdy. Täçgowyň kellesine Oğuşut näme sebäbe görä öz atynyň hakyky bolşuny aýdaýma, gara közleýär diýen pikir geldi. Beýle ýagdaýyň ýöne ýüze çykmanlygy hakda oýlanan Täçgow kuşt matasynyň üstündäki atlary öňsürdi. Oğuşyň aýlawly gepiniň manysy aýan boldy. Täçgow göçüm etdi. Emma ol garşydaşynyň mugut oturan atyny urmaga ýetişmedi. Abbas han onuň goşorundan ýapysdy. Durmyhman. Diýen han Täçgowy ýüzden ýanam bolsa Oğuşda seredip gepmedi. Men Alybeň atynyň mugut duranlygyny hällen bäri ünsler bolýardym. Olaryň ikisi ýagdaýdan bihabardy. Abbas han ýangysyny ýygyrdy. Ýokda kuşçular da barbar Täçgow serdar utully. Onuň üçin utulanyň Oğuşdyň keýfi bozulyp durmady. Oýunlarda birde utursaň, birde utarsaň, ýöne garamaz gajar bilen Täçgowyň kuşt oýlamanyň manysy asla garaşylmadyk büýükli bir netije getirdi. Oğuşut gep aýlamasyndan göwni suw içen Abbas han joşdy. Ol mehmanyň inçe mekirlik bilen goran pirimini goýa özi tapan ýaly bolup begendi. Hatta joşgyny içine sygmaýan oglanjyk ýaly taýly gerek eline hem çarpyp goýberdi. Garşydaşyň aklyna nasip baha bermegem akmaklyk nyşany bolmalydyr diýip mehmany öwen Abbas han şol bir mahalla özüni hem ömür ýadydan çykarmady. Sen baty ýetmekirlik etdiň mehman. Şonuň üçin men sana serpa ýapjak. Orady ýaly hanym adymdan gelenim üçin hemem kuşt meselesinde hiç kimin kellesine gelmejek mekirlik tapanyň üçin men öz goratynda saklanýan 5 benleriň birini sende talap etmän boşadýan. Elbette Oğuşut bilen Täçgow serdar maly dünýäsi eken Abbas hanyň neçikdi tarhan bokurdygyna garaşdalaram beýle serpaýa garaşmandylar. Çünki ol serpaý olar üçin hanyň biljek ähli sowgatyndan gymmatlydy. Kerhan kepeläni sünnälap ýatan egri gylji Abbas han eline geçdi.